Farhat Örayev. Assalamu alaikum. Wa alaikumussalam. Hoş gördük. Hoş bulduk. To'lama toylara daş edýäňiz, şatlyk şowhun bilen. Ýana bugünkü proýektimiz edil şatlyk şowhunla däl. Durmuş ýerçämede bir saýlawarlyk oglanlar bilen. Şoň üçin göni bir soragdan başlaly. Ýana soragmada hiç il ters düşünmeli. Hemem içinden jogap bermeli. Sorag şeýlägem şundan başlap sana biri gelipdi ya Farhat. Sizin ömrüňizde 3 gün galdy. Şol 3 gün näme fark ederdiňiz? Näme etip bilerdiňiz şol 3 günde? 3 gün. Estağfurullah. Allah can. Neden tapýanlygyňa soralar. Enne çynlaka gelsek, şo 3 günüň galy diýse, eger şo zat bilseň, diňe awada edýek, edip bilsem, diňe adamlara ýagşylyk etjek. Anlajan. Şu dünýäden ýymanly geçeýin diýip diňe şonu sorajak. 3 günüňizem şo zatlar bilen meşgul bolardyňyz. To'lama. Durmuşda da şu adam häzirki wagtda da şo zatlar dowamly edýäňiz. Elbette edilýär ýa-ni arasyna dünýewi işlerim kän edilýär da. Onun için wapşym o dünýäň taýlaryny görerdim da. Käme dünýewi işler biraz wagtyň alýadat diýen bolan esasy şo zatlar dowamly etmek üçin size näme päsgelçilik öğredýär? Dünýewi işler ady etmek üçinmi? Ýok, ýa-ni şo 3 günüň üçin etjek zatlaryňyz dowamly ýygy giderli etmek üçin. Inni ýa-ni durmuş şeýle gelýär da onuň häzir şol işleri, diňe şo işleri etjek bolsaň, onuň maşgala öý olacak. Şo zatlary bütünle ýatdan çykarmaly bolýar. Kirimçeli da. Onu ýa-ni sen soraň umumy şoňa içgin alyp görsek, şo zatlary umumyň ýadyňdan çykarmaly bolýar. Dogry gatwy. Lala şärt jogabyňy bilen esasy biziň proýektimizden hem adyndan belli bolýar, hiçden giçýärşi. Esasam proýektimizden hem maksady siziň pikiriňizi bilenledik, tomoşaçylara ýetirelledik. Şoň üçin sizem dostlar şuna garaşyp durmaly. Beýenip gülüşüp duratlydyr, geldim bara. Aýbar, durmuş şeýler, da herkimiň başyndaky bazat. Esas 3 güne garaşmaly, durmuşdaky wajyp etjek işlerini esas öňde goýup 3 güne garaşmalyk. Ýani esas şonu bilmek istedik. Haýrly etsin Allahan. Köp sag bolam, çakyly kabul edeňiz üçin, geleňiz üçin Brand Visa Collection'yň adyndan Gemaat Kermel Kabisa Drinks'yň adyndan köp sag bolsun aýdýar. İşiňiz madam üstünlük, toýlarda ýene de şowhun döredip halkyna degenler. Sag bolun size de. Sag bolam. Peşiňizde üstünlük ardy edýär. Tärakam ýöre da proýektimiň soňunda Kabisa Drinks'yň adyndan size kiçen raçyk sow adam. Kabul edin. Sag bolun, gemmäde Allah razy bolsun. Sag bolun. Üstünlük ardy edýäs. Inniki peşikleri gowy şatly soraglar taýynla. Ne diýip bolsa. Sag bolun. Sag bolun. Üstünlük am.